Assalamu alaykum hormatly adamlarym. Garaşda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeleşýär. Şun hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow welaýatlar hem Aşgabat şäheriniň häkimleriniň gatnaşmagyny Ministrlik Kabinetiniň sanly video aratnaşar arkaly mejlisine geçirdi. Onu ýurdumyzdy durmuş ykdysata dönüşdirmek bilen baglanşykly meseleler garaldy. Misir Kabinetiniň ağaları bir şuň hüzden nowatdaky sanly video aratnaşarka Misir Kabinetiniň mejlisine geçirýär. Mejlisde Misir Kabinetiniň başlygynyň ornatarlaryň şeýlem welaýatyň Aşgabat şäheriniň häkimleriniň hazabatlaryny dinler. Ýurdumy durmuş ykdysatydan ösürmeň günnelik wezipelerini tereder şeýle käwre beýleki soralarım ara maslahatlaşar. Sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, hormatly prezidentimiz ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşrikowa söz berdi. Vice-premier gözöçük edýän golumlarynaky işleriň ýagdaýy barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiziň awraýly halkara we sewit mali düzümler bilen netijeli gatnaşyklary pugtulandyrmak, ýerli harit öňürjileri gollamak boýunça birin tapşyryklarynyň ýerine getirilişi hatabatyň aýratyn meselesi boldy. Şunun bilen baglykda vice-premier döwlet başçylarynyň garamagyna hususy ulgamy ösürmek boýunça Islam korporasiýasynyň COVID-19 pandemiýasy döwründe ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligiň taslamalaryny maliýeleşdirmek üçin maliýe serişlerini bermek baradaky teklifini hödürledi. Bir mali terişlerini döwlet daşary ykdysady iş bankynyň üstü bilen hususy ulgamyň taslamalaryny maliýeleşdirmäge gönükdirmek, hususan ýurdumyzyň kiçik we orta telekeçiliginiň işçiligini ösürmek, olaryň öndürýän haritlarynyň görnüşlerini hemde mukdaryny köpertmek, daşary ýurt bazarlaryna beýsejik okyplygyny ýoklandyrmak hemde goşmaça iş orunlaryny döretmek, umumyň daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleriň öndürülişini hemde eksport ugurly haritlary artdyrmak bilen bagly ugurlara gönükdirmek gözüňde tutulýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, soňky ýyllarda Türkmenistanyň daşary ykdysady aragatnaşyklaryny epesi giňeldenligini bellädi. Ýurdumyz açyk kapylar täzetin durmuşa geçirip, iri daşary ýurt kompaniýalary, halkara mali düzümler bilen ýödary beýiklikde gatnaşyklary ýola goýdy. Milli liderimiz ýola goýulan netijeli gatnaşyklaryň bolsa, maýy goýum terişleriniň ulum ölçülerini çekmäge, giňerimli düzümleýin taslamalary amala aşyrmaga ýardam edýänini bellädi. Döwlet başçylarymyz ýurdumyzyň innowasion ykdysadyny hususy ulgamyň ornunyň ýokallandyrylmagyny, Türkmenistany durmuş ykdysadyny ösdürmegiň 2020-nji 2025-nji ýyllar üçin maksatnamasynyň esasy gurlarynyň biri höküminde kefitledi. Ýa-da kuwatda ýöňde durýan maksatlar hemde wezipeler ýurdumyzyň telekeçiliginiň ornunyň barha artýanlygyna şaýatlyk edýär. Telekeçilere daşyndan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleriň öndürülişini artdyrmaga hemde ýurdumyzyň eksport kuwatyny pugtulandyrmaga, beýsejik okyply öňümçilikleri ösdürmäge tallamly goşant goşýarlar. Hormatly prezidentimiz hödürlenen teklifi makullap, hususy ulgamy ösdürmek boýunça Islam korporasiýasy tarapyndan berilýän mali terişleriniň maksady laýyk ulanmagy baradaky meseleni bir gözöçlükde saklamak babatda anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Meriýedow Türkmenistanyň baky bitiripliginiň şanly 25 ýylyg münasibetli 2020-nji ýylyň oktyabr-dekabr aýlary aralygynda Türkmenistanyň we daşary ýurtlarda geçiriljek dawrlaryň we çäreleriň meýilnamasyny laýyklykda 1-nji dekabrda onlaýn görnüşinde energetik ulgamynaky durnukly hyzmatdaşlyk äklimimiz üçin möhüm şertdir atly halkara maslahatyny geçirmäge görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Forumuň maksatnamasyny laýyklykda energetik ulgamynaky durnukly hyzmatdaşlyk äklimimiz üçin möhüm şerti. Türkmenistanyň hoşniýetli energetik diplomatiýasy, transmilli turwa geçirjileri, durnukly üçin we energetik hukukçylygyň wajyp jekleri atly bölümlerde möhüm meseleler barada göni we sanly video aragatnaşyk arkaly ýödary pikir alýar. Halkara maslahatynyň dowamyna gal toplumynyň ýol başlarynyň daşary ýurt kompaniýalarynyň wekilleri bilen sanly video aragatnaşyk arkaly duşuklary geçirmege gözüňde tutulýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, dünýäniň energetika döwletleriniň hataryna girýän Türkmenistanyň ykdysadyny, neft gaz senaгаtynyň möhüm orny eýleýänini bellädi. Döwlet başçylarymyzyň belleşýäli häzirki wagtda puwdagy ýumynyň meýlekde ösdürmegiň strategiýasynda gözüňde tutulmagy zerur bolan dürli şertleriň bir näçesi bar.
Olaryň ataryna dünýäniň dürli şertlerine, energiýa terişlerine islegler hemde halkara energetika bazarlaryna bäsleşlik, sanly tehnologiýalaryň okunlyşy, tenagat kärhanlarynyň daş gurşugy täsiri ýaly meseller bar. Şonuň bilen baglykda Türkmenistanyň eklemumy energetik howpçylygynyň täze binýadyny döretmek, energiýa terişleriniň dünýä bazarlaryna iýerilmeginiň hemde üstsaşyl geçirilmeginiň ygtybarlygyny we durnuklygyny öpçün etmek, Ewraziýada gaz ulug düzümini diversifikasiýa bilen üstürmek bilen baglanşykly meseleler mühim ähmiýete eder. Milli liderimiz ýurdumyzyň ýalňyç energetika toplamynyň üstünliklerini we mümkinçiliklerini görkezmek bilen çäklenmän, eýsem olary dünýäniň işigur toparlary bilen tewda ykdysady hyzmatdaşlygyň netijeli gurallary, öýdary beýikli anyk taslamalar bilen berkitmegiň zerurdygyny aýtdy. Hormat prezidentimiz Newit Gazlygymyna hyzmatdaşyň mühim meselelerini ara alyp maslahatlaşmak üçin wajyp çäre öwrüljek hemde ýurdumyzda innowasion tehnologiýalar hemde goşmaça maýy ferişlerini çekmäge ýardam etjek forumyň ýokary guramaçyk derejesine öpçün etmek babatda vice-premieri degişli taşlyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Durduliýew döwlet başlarymyzyň ulul beren taşlyklarynyň ýerine ýetirişi barada gasabat berip, Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 30 ýylyna gabatlanyp ulanmaga beriljek öňümçilik we durmuş medeni maksatly iri deskalaryň gurulşygynaky işleriň ýagdaýy barada aýratyn durup geçdi. Hormat prezidentime hatabat dinläp, deskalaryň ýaklysyny işleriň kiýiliniň hemde möhletleriniň bir jaýdylmegi, olary berur gurulşyk ferişleri bilen büýükdensiz öpçün etmek bilen baglanşykly meseleleri hemişe gözükçülükde saklamagy taşyrdy. Döwlet başlarymyzy milli binagarlygyň däpleriniň ýazyrky zaman şäher gurulşynyň ýörelgeleri bilen taýdaşykly utgaşdyrmagynyň wajypdygyny aýdyp, barha gözelleşýän watanmyzyň şäherleriniň we owalarynyň ajaýyp geçmini hemde estetik görnüşiniň türkmenistanlylaryň bagtyar we abadan durmuşynyň mühim şerti bolup durýanyny bellädi. Hormat prezidentimiz soňky ýyllarda ýurdumyzda öýe bolşy binagarlyk ýörelgeleriniň kemale gelenligini belläp, alınıp bolýan işlere bir gözegçiligi amala aşyrmagyň hemde täzeň binagarlyk çözgütlerini we taslamalaryny durmuşa geçirmegiň zerurdygyny aýtdy we bu babatda degişli taşlyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Ewedew täze milli elektron poçtasyny we messenger programmasyny işe girmek bilen baglanşykly meseleler hakynda gasabat berdi. Gasabatyň başynda Türkmen Aragatnaşyk agentliginiň Türkmen Telekom elektrik aragatnaşyk kompaniýasynyň hünärmenleri tarapyndan täze döwrewap milli elektron poçtasyny döretmek üçin programma öpçünçiliginiň işlenip taýýarlanandygy we onuň synagdan geçirilýäni aýdyldy. Bu programma çözgüdi poçta hyzmatlarynyň peýdalanmaga mümkinçilik berýän moduly öz içine alýar. Sanly ykdysadyety işleňleşdirmek boýunça öňde gelen wezipeleri ýerine ýetirmek maksady bilen alternatyw ýapyk görnüşli paýdary jemgyýetiň hünärmenleri ýurdumyzda ilkinji milli onlaýn hat gabar alýş ulgamynyň messenger programmasyny we mobil goşunmasyny döretdiler. İnternet ulgam arkaly bir ykjam program öpçünçiliginiň üstü bilen onlaýn görnüşinde hat gabarlar alşmaga, toparlaýan söhbetleşikler guramaga, sesli we video jaňlary amala aşyrmaga, dürli görnüşdäki elektron faýllary oratmaga hemde kabul etmäge mümkinçilik emele gelýär. Hormat prezidentime hatabat dinläp, Türkmen Aragatnaşyk agentliginiň sanlylaşdyrmagy, intellektual ulgamlaryň taýdaşlyk hereketiniň öpçün edilmegi boýunça mühim wezipäni ýerine ýetirýäni bellädi. Milli liderimiz kommunikasiýa toplamyny sanlylaşdyrmak meseleleri baradaky gurulmy dowam edip, ýurdumyzyň ýöňdewaji tehnologiýalaryň giň ulgamly internet geňişligine goşulmak arkaly aragatnaşyk hyzmatlarynyň möçürini, görnüşini artdyrmagyň hemde hilini gowlandyrmagyň esasyna kommunikasiýa ulgamynyň döredilmegine gönükdirilen iri taslamalaryň tutuş toplamyny amala aşyrmagy girişenligini bellädi. Döwlet başlarymyz täze milli elektron poçtasyny we messenger programmasyny herekete girmek boýunça alınıp bolýan işleri çaltlandyrmak babatda vice-premieri bir näçe anyk görkezmeler berdi. Şeýlekem pudoklaryň düzümleri döwrewaplaşdyrmak we köpügürli satsa ösdürmek, aragatnaşyk pudogyny kämil enjamlar we täzil tehnologiýalary işin ulanmak babatda paýtagtymyň hemde wilayatlanyň häkimlerine de degişli taşlyklar berildi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Glejew Türkmenistanyň baky bir taraplygynyň şanly 25 ýylyk münasibetli halkara sergisini geçirmäge görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Vice-premier bir serginiň ýurdumyzyň ekli gurulary boýunça gadanýan üstünliklerini giňden görkezmäge gönükdirilenini aýtdy. Şonuň bilen baglykda döwrewap interaktiw multimedia tehnologiýalaryny ulanmak gözüňde tutilýar. Serginiň çäklerine alma amaly konferensiýalary, video aragatnaşyk arkaly maslahatlary, tanışdyryş şäherlerini geçirmek meýilleşdirilýär. Olaryň netijeleri boýunça iki taraplaryň hyzmatdaşlyk hakyndaky resmi namalary gol çekiler.
Vice-premier döwlet başçylygyndan garamagına halkara forumyň iş maksatnamasynyň taslamasyny hödürläp, ýurdumyzyň her bir puwdagyna gadanlan üstünlikleri görkezmek üçin 1-10 dekabr aralygyny terör guramagy teklip etdi. Hormat prezidentime de hatap etdiňläp, bitarap Türkmenistanyna halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek üçin täze ajaýyp mümkinçilikleriň açylýanyny beledi. Biziň ýurdumyz okunly ösýän, ýokary tehnologiýalary hemde innovasiýalara dayanýan döwlet hökümine tutuş dünýäde giň meşgullygy ýeweldi. Ýurdumyzda giňerimli taslamalar hemde oňyn başlangyçlar üstünlikli durumça geçirilýär. Döwlet başçylygynda milli senamamyzyň esasy şanly wakalarynyň biri bolan bitaraplyk günü münasibetli meýilleşdirilen çärelere hemde halkara sergilerine görülýän taýýarlyk işlerini makullap, bu wagtda vice-premier anyk taşyklar berdi. Hormat prezidentimiz şeýlekem Aşgabat şäheriniň hemde vilayatlariň häkimlerine sergide sewitleriň ýeten bilen tepkidini görkezmek bilen bagly taşyklar berip, meýilleşdirilen dawarlara ykjam taýýarlyk görmegi, olaryň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmek babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa dekabr aýyna boljak şanly senlere we medeni durmuş maksatly desgalary ulanmaga bermek münasibetli guraljak dawarlara görülýän taýýarlyk işleri barada hatabat berdi. Türkmenistanyň baky bitaraplygynyň şanly 20 ýaşlyk münasibetli guraljak bayramçyk dawarlarynyň çäklerini paýtagtymyzda hemde ýurdumyzyň wilayatlaryna alma amala maslahatlar, sergiler, dürüjlük duşuklary, beýäsejikler, aň bilim we sport çäreleri, media maslahatlary guralar. Ýurdumyzyň dünýäniň döwletleri bilen medeni gatnaşyklaryny mundan meýlekde pukturlandyrmak üçin onlaýn tertibinde birnäçe halkara derejesindäki çäreleri geçirmek meýilleşdirilýär. Halkara bitaraplyk günüň öňü sirasyna medeni durmuş maksatly binalaryň we ýaşaýyş şaýlarynyň birnäçesiniň ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýär. 12 dekabrda bitaraplyk siýasaty we onuň halkara paragatçylygy, howpsuzlygy we durnukly şöýüpçün etmekdäki ähmiýeti atly halkara maslahaty, medeniýet we turmuş saatlarynyň gatnaşmagyna konsert geçiriler. Ýurdumyzyň Neftkar senaty we geologiýa işgärleriniň hüner bayramçylygy münasibetlem birnäçe çäreler meýilleşdirildi. Hormat prezidentime de hatap etdiňläp, Türkmenistanyň bitaraplygynyň 20 ýaşlyk münasibetli gurulýan dawarlaryň we halkara dürüjlük çäreleriniň şeýlekem dekabr aýyna meýilleşdirilen ähli çäreleriň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmegi taşyrdy. Milli liderimiz olaryň her biriniň ähmiýeti, many mazmuny baý bolmalygyny we milli däplere laýyklykda, giňden hemde ruhy erentlikde geçirilmeligini aýtdy. Şeýlekem döwlet başlarymyz watanymyzyň garaşdyrlygynyň inniki ýylda bellenjek 30 ýyllyk bayramçylygyna taýýarlyk işlerini häzirki günlerden başlamagyň zerurdygyny aýtdy. Hormat prezidentimiz bu taryhy tene başlanan ähli çäreleriň taýýarlyk işleriniň ýokary guramaçyk derejesine alınıp barylmalygyny, olaryň garaşdy döwletimiziň umumy adamzat, insanperwer ýörelerine esaslanýan siýasatynyň düýp mazmunyny açyp görkezmeligini belledi. Bu wagtda vice-premier şeýlekem Aşgabat şäheriniň we wilayatlaryň häkimlerine anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gelin ýazyp, ýurdumyzyň hemişelik bitaraplygynyň şanly 20 ýaşlyk bayram münasibetli onlaýn görnüşini bitarap Türkmenistan, UNESCO, taryhy we medeni gurlarda halkara hyzmatdaşlygy atly halkara ilim maslahatyny geçirmäge görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Bellenşýäli Gadim Merwiň, Köndürgenjiň we Gadymyň soýuň UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň, Görogly Şadestanyň, Güçtepde Aýdym we Tanys Desturynyň hemde türkmen milli halçylyk sunuwatynyň adamdadyň maddi däl medeni mirasynyň tanygyny giýdirilmegi, ýurdumyzyň bir awraýly halkara guramasy bilen köp ýyllyk netijeli hyzmatdaşlygynyň aýdyň nyşany bolup durýar. Munun özi hormatly prezidentimiziň paragatçylygyň hemde ähli awadançylygyň bähwidine alyp barýan medeni we almy diplomatiýasynyň dawarlanýanlygynyň aýdyň suwutnamasydyr. Şu ýylyň 4 dekabryna ýurdumyzyň Ilimler Akademiýasynyň Matmuladynaky dil edebiyat we milli golýazmalar hemde taryh we arheologiýa institutlarynyň guramagyny Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň şanly 20 ýaşlyk bayram münasibetli onlaýn görnüşindäki halkara maslahaty Türkmenistanyň UNESCO bilen öýdary gatnaşyklarynyň dowamyna ýitiren sepkitlere hemde geljeki ugurlara öýd bolşy teljerme bolar. Döwlet başlarymyza hatap etdiňläp, türkmen halkynyň köp asyrlyk taryhynyň, medeni we ruhy mirasynyň gymmatlyklarynyň düýpli öwrenmeginiň, beýik köpek ýolunyň orunyna ýerleşen gadymy garalaryň, kerwen saraýlaryň, ýadygärlikleriň ähmiýetini dünýäde wagt etmek işiniň bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň esasy wezipeleriniň birdigini belledi. Bu ýurda ýaýbanlandyrylan giň göçerli işler öz netijelerini berýär. Munun özi üsüp gelýän ýaş nesilleri watanda söýgü, şöhraty pederlerimiziň biziň günlerimizde gelip ýeten baý milli mirasyny aýyl saklamak ruhuny terbiýelemekde aýratyn ähmiýetlidir.
Garaşda Türkmenistanyň dünýä birleşigi tarapyndan uly gyzyklanma bildirilýän üstünlikleri hemde ýeten derejesi milli medeni mirasymyzy türkmen halkynyň maddi we ruhy ahlak gymmatlyklaryny mundan meýlekde geňden wagt etmek üçin oňyn mümkinçilikleri öpçün edýär. Milli liderimiz Türkmenistanyň bir taraplygynyň 25 ýyl münasibetli gurulýan şäherleriň dünýäniň halklary bilen ansanperwer gatnaşyklaryň giňeldirmegini, türkmen medeniýetiniň hemde sunuwatynyň dünýäde wagt edilmegini, paragatçylygyň we medeni gatnaşyklaryň putrandyrylmagyna ýardam edýänini bellädi. Hemde onlaýn görnüşinde geçiriljek halkara maslahatynyň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmegi taşyrdy. Meclisiň başyna soňra hormatly prezidentimiz Aşgabat şäheriniň we ýurdumyzyň vilayetleriniň häkimleriniň hatabatlaryny dinledi. Hatabatlaryň başyna şäher düzüminiň işini kämilleşdirmek, paýtagtymyzy durumjy ykdysadydan ösürmek bilen baglanyşykly alınıp barýan işler, şeýlekem ýurdumyzyň vilayetlerine häzirki döwürde alınıp barýan işleriň ýagdaýy, ýerlerden alynýan hatyryň mukdaryny artdyrmak, geljek ýylyň hasyl üçin meýdan işlerine taýýarlyk görmek boýunça ýöňde durýan wezipeler, olary ýerine ýetirmegiň ugrulary barada edildi. Şonuň ýaly o milli maksatnamasyny durumça geçirmegiň çäklerini alınıp barýan işler halkymyzyň durmuş derejesini ýygyderli gowlandyrmak, şol wagtyň özünde ýöňde boljak şanly senleri münasip derejede garşylamak boýunça amala aşyrylýan işler barada hatabat berildi. Hormatly prezidentime de hatabatlar dinläp, paýtagtymyzy we ýurdumyzyň vilayetlerine ähli urlar boýunça alınıp barýan işleriň depkinlerini ýokalandyrmak, şäherlerde degişli arasaçylyk we awadanlaşdyryş işlerini ýokary derejede ýerine ýetirmek, şol wagtyň özünde durmuş üçinçiligine degişli düzümleriň işini kämilleşdirmek bilen baglanyşykly meseleleriň hemişe üns merkezinde saklanmalygyny bellädi. Şeýlekem ýöňde boljak şanly senleri münasip dagyrlandyrmak, ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan bayramçyk şäherlerine Türkmenistanyň ýeten derejesiniň we gazanlýan üstünlikleriň öz beýanyny tapmagyny, köpçülikliň dawarlaryň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmek zerurdur diýip döwlet başçylarına aýtdy we bu wagtda häkimlere birnäçe anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary Urad Gelliýew oba gyzlygyna ýaýdanlandyrylan özgertmeleriň durmuşa geçirilşi, ýurdumyzda adyk bolşugyny üpçün etmek boýunça alınıp barýan işler, oba gyzlygyna durmuşa geçirilýän özgertmeler, puwdogyň işini guramaga häzirki zaman usullaryny ornaşdyrmak, oňa hususy telekeçiligi işiň çekmek boýunça amala aşyrylýan şäherler barada hatabat berdi. Hatabatda beýlenşýäli oba gyzlygy ekinlerini ösürip ýetişdirmek üçin ýörüýti ýer gaznalary döredilýär. Şeýlekem vilayetlerde aýkinlere agryten kadra laýyklykda ýygyk işler dowam edýär. Galan paýta gadrany ýygnamak, obuzlyk tenkelerini we beýleki enjamlary geljek ýylyň ýad ekişine taýýarlamak işleri alınıp barýar. Döwlet başçylarymyzyň ýurdumyzda göýük bakça we meýwe önümleriniň öňdürüşini artdyrmak hemde daşary ýurtlardan getirilýän mukdaryny azaltmak boýunça ýöňde goýun wezipelerini ýerine ýetirmek maksady bilen vilayetlerde güýlük ekinleriň hasylyny ýygnamak, olary sowuja ambarlarda saklamak we ýerlemek işleri talablaýyk alınıp barýar. Şeýlekem ýer alma we beýleki göýük ekinleriň ekilýän meýdanlaryny giňeltmek işleri dowam edýär. Balkan we Mar vilayetlerine gant çugundarynyň hasyly ýygnalýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, vice-premier Urad Gelliýew hemde vilayetleriň häkimlerine ýüzlenip, häzirki döwürde oba häkmetkeşleriň durmuşynda agriten şäherleri geçirmek ýaly möhüm mögsümiň başlanygyny bellädi. Döwlet başçylarymyz bu şäherleriň ýokary derejede geçirilmeginiň geljekki bol hatyryň we ýurdumyzda adyk bolşugynyň üpçün edilmegine ýardam edýänini bellädi we burada alınıp barýan işleri bir gödekçilikde saklamak taşyrdy. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli tuğdan netijeli peýdalanmak, hasyllygy ýokarlandyrmak, täze ýerleri öýleşdirmek meselelerine möhüm üns bermeliler. Bu puwdakda suw taşyýaýjy tehnologiýalar we beýleki ýurtlaryň öýden tejribeleri işiň ulanmalylar. Hormatly prezidentimiz oba gyzlygyny ösürmek boýunça kabul edilen maksatnamalaryň durmuşa geçirilmegine, mallarçylygy ösürmek, mallaryň baş sanyny artdyrmak üçin zerur şäherleriň amala aşyrylmagyna işiň çemilişilmeligini aýdyp, bu wagtda oba gyzlyk toplumynyň ýolbaşçylaryna birnäçe anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary, Daşary işler ministri Emeriýedow Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygynyň şanly 25 ýylynyň hormatyna geçiriljek halkara maslahata, dawarlary we şäherlere görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Şonuň bilen baglykda geçen ýylyň dekabryna döwlet başçylarymyzyň degişli karary gol çekenligi, oňa laýyklykda giňmeçörli maksatnamanyň tasdiklandyrylygy bellenildi. Maksatnamany amala aşyrmagyň çäklerini ýurdumyzda hemde daşary ýurtlarda köp sanly şäherler, hususan dürli forumlar, medeni hemde sport şäherleri guralýar. 2020-nji ýylyň 12-nji dekabryna geçiriljek bir taraplyk fiýadaty we onuň halkara paragatçylygy, howpsuzlyk we durnukly işi üpçün etmekdäki ähmiýetli halkara maslahat bayramçyk dawarlarynyň arasynda esasy orna elýär.
bir forumy ýokary guramaçyk derejesinde geçirmek maksady bilen degişi işler amala aşyrylýar. Halkara maslahatyň desapky maksatnamasy taýýarlandy. Onuň başynda bir näçe awraýly halkara guramalarynyň ýol başlarynyň video çykyşlary meýleşdirilýär. Forumuň işiň jemleri boýunça jemleýiji beýannamany kabul etmek gödüňde turýar. Maslahatyň çäklerini köp taraply we iki taraply resmi namalara gol çekmek meýleşdirilýär. Şonuň bilen birlikde şanly senäge bagşlanlan bayramçyk sergisini guramak teklip edilýär. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Ýurdumyzyň oňyn bir taraplyk, paragatçylyk, hoşniyetli goňşuluk hemde ählimuma awadançygyň we özüň beýikliklerine gabat gelýän ýödary beýiklikli hyzmatdaşlyk syýasatyna bir ıgrarlydygyny aýtdy. Döwlet başlarmada çyl Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň Türkmenistanyň hemişelik bir taraplyk derejesinde halkara derejede ikrar edilmegine 25 ýyl dolýanyny bellädi. Geçen döwür ýurdumyzyň durmuşa geçirýän daşary syýasy strategiýasynyň netijelik häsiýeti eýdigini, onuň dünýä birleşiginiň ulak möhletli beýikliklerine laýyk gelýänini aýdynlyk bilen görkezdi. Munyň özi 2015-nji ýylyň iýun aýynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan watanymyzyň bir taraplyk derejesi hakyndaky täze kararnamanyň kabul edilmegi bilen tasdiklandy. Milli liderimiz şanly senäni bayram etmek meselesi barada aýdyp, hemde onuň taryhy ähmiýetini belläp, vice-premieri Daşary işler ministrine halkara maslahatyny we beýleki bayramçyk şäherleriniň ählisini ýokary guramaçyk derejesine geçirmek üçin ýerur şäherleri görmegi taşyrdy. Soňra meclisiň başlygy Mehmedowa milli kanunçylyk hukuk bunyadyny döwre baplaşdyrmak we halk maslahatynyň çözgütlerini durumça geçirmek boýunça alınıp bolýan işler barada maglumat berdi. Meclisiň nowatdaky maslahatyna ýurdumyzyň durmuş gowamynyň dürli düzümlerindäki jemgyçylyk gatnaşyklaryny kadrlaşdyrýan kanunçylyk namalarynyň bir näçesi kabul edildi. Deputatlar ilat arasynda olaryň many mazmunyny düşündirmek işlerini alyp barýarlar. Halk maslahatynyň çözgütlerinden gelip çykan wezipelere kanunçylyk taýdan gollap bermek maksady bilen degişli ministrlikleriň we puwdoklyň dolanış edarlarynyň teklipleriniň esasyna hereket edýän hukuk bunyadyny kämilleşdirmek we döwletimiziň mundan meýlekde ykdysady, syýasy we medeni ösüşine gönükdirilen täze kanunçylyk taslamalaryny taýýarlamak işleri dowam edýär. Halkara we parlamentary gatnaşyklaryny ösürmek maksady bilen meclisiň wekilleri Birleşen Milletler Guramasynyň düzümleýän bölümleriniň online görnüşinde geçirýän dürli şäherlerine gatnaşdylar. Hormatly prezidentime we meclisiň jemgyýetimiziň hukuk esaslaryny puwturandyrmak, watanymyzyň durmuş ykdysady we demokratik özgertmeleriň ýoly bilen üstünlikli öňe gitmegine gönükdirilen wezipeler çözmek boýunça alyp barýan işleriniň ähmiýetini bellädi. Döwlet başlarymyz deputatlaryň ýerlerde saýlawçylar bilen gatnaşyklaryna gollap bermegiň zerurdygy barada aýdyp, olaryň ösüp gelýän ýaş nesilleriň watandaşlyk ruhyna terbiýelenmegine, tagdyn durmuş ýerleriniň wagt edilmegine işin gatnaşmagynyň möhümdigini bellädi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary, Döwlet Topçuluk Geňeşiniň sekretary Amanow gödökçi edýän düzümleriniň işi, ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň birin serkerde başlygynyň başlangyjy bilen giňerimli harby özgertmeleriň amala aşyryşy, jemgyýetde bütünligi we jewisligi, ýurdumyzda durnuklygy puwturandyrmak boýunça görülýän çäherler barada hatabat berdi. Şeýlekem döwlet başlarymyzyň harby we hukuk goraýjylarynyň maddi enjamlaryň bunyadyny döwre baplaşdyrmak, milli goşunyň kuwatyny artdyrmak, ýokary hünärli işgärler taýýarlamak hemde durmuş meselelerini çözmek boýunça berin taşlyklarynyň ýerine ýetirişi barada hatabat berildi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Harby we hukuk goraýjylarynyň öňünde durýan hemde diňe gorun şäherletine bolan harby doktrinadan gelip çykýan gaýry oýulmasy wezipeler çözmäge jogapkärlik çemleşmegiň wajypdygyna ünsüçekdi. Bir taraplyk derejesine bir ıgrarly bolan Türkmen döwleti mundan meýlekde ýurdumyzyň paragatçylygynyň we howpsuzlygynyň, halkymyzyň awadan durmuşynyň kepili hökümine gorun şukybyny puwturandyrmak barada alady der. Hormatly prezidentime de döwrebap tehnologiýalary ornaşdyrmagyň hemde öňde bar tejribäni öwrenmegiň hatabına harby we hukuk goraýjylarynyň işiniň netijelerini ýokalandyrmak üçin toplumlaryň şäherleri görmegiň zerurdygyny bellädi. Döwlet başlarymyz möhüm meýilnamalary öňe çekip, vice-premieri Döwlet Topçuluk Geňeşiniň sekretäriне bir näçe anyk taşyklar berdi. Tanly video aragatnaşyk arkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň meclisinde başga da bir näçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütleri kabul edip, hormatly prezidentimiz meclis jemledi. Onuň Ministrler Kabinetiniň agzalary we şonuň bilen faal video aragatnaşyk arkaly Ministrler Kabinetiniň meclisine geçip oturýar. Men de taýsyň ähliýetine berk jan saglygy we alyp barýan ýer-ýurt beýiklikler işlerinde bundan beýlekem bu üstünlikleri ardy edýär. Sag bol.
Türkmenistanyň beýtaraplyk derejesiniň halkara derejesinde ikrar edilmeginiň şanly 25 ýyla münasibetli ýurdumyzda giň ermeli ýaýwanlarlaýan dawarly maslahatlarda medeni şäherler ýokary ruhy galkynşa eýe bolýar. Türkmenistan beýtaraplyk mekanylygynyň şan şöhratly mendilleri gadanlaýan gowunurjy üstünlikleri şol dawarly şäherleriň özünde diýär. Paytahtymyzda Türkmenistanyň Mejlisi, Bilim Ministrligi, Demokratik Partiýasynyň syýasy keňeşi, jemgyýetçilik guramalary tarapyndan hormatly prezidentimiziň oňyn beýtaraplyk, parahatçylyk, söýüjçilik ýörelgelerini we halkara hyzmatdaşlygy esaslanýan daşary syýasat uğrunyň dawralanmagy atly maslahaty geçirildi. Maslahatda çykyş edenler Gahrman arkadaşymyzyň alyp bargan parahatçylyk, söýüjçilikli daşary syýasatynyň bütün dünýäde dogry gollanylýanyny, ikrar edilýänyny uly boýsunç bilen bellädiler. Ma'lum bolşaly bugünkü gün ata-babalarymyzyň hoşniýetli goňşuçylyk, dostsoňlyk ýörelgelerini giňden dawralandyrmak döwletimiziň beýtaraplyk hukuk derejesinden gelip çykýan wezipeleň esasy urlarynyň biri bolup durýar. Döwletimiz Gahrman arkadaşymyzyň parasatly ýolbaşçylygyna birek-birege hormat goýmagy, dünýä ýurtlary bilen netijeli hyzmatdaşlyga gönükdirilen uly işleri alyp barýar. Maslahata gatnaşyjylar halky hakynaky ägürt ulaladaty üçin Gahrman arkadaşymyza hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Türkmen topragy arsgal bereketiň gözelliklerini hemem täsirliklerini mekany. Türkmen topragyny önýän meýweler, gök bakçy ekinleri özüniň tagamlylygy, ýokumlylygy, hasylynyň bollugy bilen tapatlanýar. Eni toprak Babadaýhanlaryň ihlasy bilen utguşyp, sahawat etjilýär. Nab-nymatlaryň bolçulugyny emele getirýär. Şonuň bilen birlikde Türkmen topragy özüniň täsirlikleri bilen tapatlanýar. Liverpool aýatynyň Saýyt etrawynyň Saýyt şäherine ýaşaýan hormatly dinjarşa çykanlygyna garamazdan etrawyň 3-nji şöhly çağlar wagyny usa bolup işleýän Hemra Babaýewiň ýetişdiren äpet hyýarlary köpleri haýran galyrdy. Etrawyň teňki hyzmat ediş kärhanasy bilen şertnama baglaşyp, ýer bölügini kärinetine alan iýleşmez, öz maşgalasy bilen dürli meýweli bagy naharlarynyň ýüzden gowragyny kemale getirdi. Şonuň bilen birlikde bagy naharlarynyň arasyna pomidor, hyýar, badamjan, yer tudanasy ýaly ekinler ekilip, olardan bol hasyl alynýar. Şu ýyl bolsa Hemra Babaýewiň ekin hyýarlarynyň öçüti özüniň äpetligi hemde agram bilen görenleri haýran goýdy. Sapağının yolunun wagtyny hyýarlaryň iň ulusynyň uzunlygy 1 metr, ýogynlygy daşynyň aýlanylyp ölçenine 84 cm barabar boldy. Äpet hyýarlaryň agramam hemmeleri haýran alyrdy. Olaň iň ulusynyň agramynyň 27 kilogram, 134 grama deň bolmagy geň alyjy täsirlikdir. Ekrançylykdan ýeterlik tejribesi bolan iýleşmeden ekinleri ihlas etmegi, olary yerli we mineral dökünler bilen iýmitlendirip durmagy, şeýle hem Türkmen topragynyň gudraty bilen äpet hyýarlar kemale getirildi. Munyň özi hakykatdan geň alyjy täsirlikdir. Men Liverpool vilayatynyň Saýyt şäheriniň ýaşaýjysy Hemra Babaýew. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Gahrman arkadaşymyzyň taýsyz tagalasy bilen owazylyk ulgamynyň ösmegine, şeýle-de owa adamlarynyň hal ýagdaýynyň, durmuş ýaşaýyş şertleriniň gowlanmagy üçin ähli mümkinçilikler döredilen. Biz hem şeýle şertlerden ruhlanyp, öz maşgalamyz bilen özümizde degişli kärinde ýerimizde gök bakçy ekinlerini ýetişdirýäris. Ine şu görýän hyýarymyz hem öz kärinde ýerimizde ýetişdirdik. Biziň eni topragymyz bereketli toprakdyr. Bereketli topragymyzdan şeýle hasyl almagy gudrat hem öz boluşly bir täsirlikdir. Şu hyýary ýetişdirmek üçin göwnüje ýyda gerek. Şu hyýaryň tohumyny ekenmizden soň agrotenik çäreleri öz wagtynda geçirdik. Bize şeýle mümkinçilikleri döredip beren hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun. Beren baş aman bolsun, tutýan tutumly işler rowaj alsyn. Paýtahtymyzda bilyard sporty boýunça ýurdumyzyň birinjiligini alma urunaky ýarşa badarga berildi. Ýarış ussatlaryň kemale gelmegine mümkinçilik berýär. Ýurdumyzyň sport we ýaşar täzesi ministrliginiň meýnamasyna laýyklyda geçirilýän ýarşyň açylyş dawarasy öz goşy sport bayramçylygyna urly. Beýtaraplygymyzyň 25 ýylyna başlanan häzirki ýarış türgenlerimiziň halkara oýunlaryna taýýarlygynyň öz goşy tapgyrdyr. Dörli ýaşlaryň ýygydaly geçilmegi ýurdumyzda sporty ösdürmek bilen birlikde raýatlarymyzyň sport höwüsini has artdyrýar. Adamlaryň saglygyny berkitmekde, sport we köpçülikle beden terbiýany ösdürmekde ören uly ähmiýete eýe bolýar. Soňky ýyllarda türkmen ýaşlarynyň arasynda sportun bu görnüşi işçiň ösdürlýär we ol aýratyn meşgullyga eýe bolýar.
Arkada prezidentimizden başlanğıcı bilen köpçülüklerin beden terbiye hareketini hemde ýokary netijeli sportu ösdürmek, sağlandırılmış ýolgysyny kemal getirmek boýunça çäýerler milli taýlyma urly. Milli liderimiziň nygtaşy ýaly sport ählimi parahatçylygy, döwletleriň hemde halklaryň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryny we netijeli hyzmatdaşlygy pogutlandyrmagyň möhüm şerti bolup durýar. Sport bu güýç guwatyň gözelligiň sağlaşyň hemde täze belentliklere tarap amtylmagyň aýdyn beýandyr. Häzirki ýaş ussatlyň kemaly gelýän öňürkädir. Hünärmenleriň uly gyzyklanmasyna eýe bolýan sport bäsleşigi çekilişli häsiýete beslenir. Sportun sağdyn jemgyýeti kemaly getirmekde, ýokary netijelere gazanmakda ähmetli orny eýleýänini durmuş aýdyn görkezýär. Hormat prezidentimiň tagallasy hut özüniň göreli bolmagy bilen sportun köpçülükle meden terbiyanyň ösdürmegi döwlet siýasatyna ileri tutulýan ugurlaryň birine urly. Halkyň amadançylygy oňdurmuş derejesini ýygy-däli ýokarlanmak beden we ruhy taýdan sağdan berk bedenini AMPH'dan üsen ýaşyny kemal etmek barada alada Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň aýratyn möhüm uguruny çykarly. Türkmenistanyň hary we hukuk goraýjy idaralarynyň şahsy düzüminiň arasyna geçirilýän ýaşlar hem ýokary hukumatlyga eýe bolýar. Bäki bir taraplarymyzyň 25 ýylyna başlanýan bu ýaşlar ýokda hem ussat harby turgundlaryň ýüze çykmagyna uly tergi berýär. Şeýle pursatlary goranmak ministrlarynyň harby institutyna hemde terhid institutyna geçirilen ýaşlarda aýdyn görmek boldy. Bu sport ýaşlary merdana ýurt goraşylarynyň beden we ruhy taýdan kämilleşmegine sport taýýarlyklarynyň hasa ýokarlanmagyna uly ýardam berýär. Hormatly alymlar, indi bolsa ýurdumyň gulaýatyny we paýtaht Aşgabatda 12-nji noýabrda saat 20-den 13-nji noýabrda saat 25-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan ulaýatyna ütkap ýağmurly howa bolup, günorta gün 10 sekundda 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 5-10 gradus, gündüzine 9-14 gradus, kenaryak taraplaryna 7-10 gradus maýly bolar. Ahir ulaýatyna ütkap ýağmurly howa bolup, Demirgazy günmatadan sekundda 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 2-7 gradus, gündüzine 8-13 gradus maýly bolar. Mary welaýatyna ütkap ýağmurly howa bolup, az kem ýağşýar. Demirgazy günüň 10 sekundda 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 2-7 gradus, gündüzine 6-11 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyna ütkap ýağmurly howa bolup, Demirgazy günüň 10 sekundda 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 2 gradus sowukdan 3 gradus maýl, gündüzine 5-10 gradus maýl bolar. Daşowut welaýatyna ütkap ýağmurly howa bolup, günorta gün 9 sekundda 7-10 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 3 gradus sowukdan 2 gradus maýl, gündüzine 3-8 gradus maýl bolar. Paýtaht Aşgabatda ütkap ýağmurly howa bolup, Demirgazy günmatadan sekundda 8-11 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 4-6 gradus, gündüzine 11-13 gradus maýl bolar. Ýurdumyň boýunça noýabr aýynyň 13-nä magnit haýtatynyň gowşak täsirli bolmany araşdyrýar. Ediz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölüçgörüň möçörüň hadadan 5 oturum artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňuýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem güýz pasynyň dowam edýän günlerinde howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazara alyp, pasyly ura geyinmegi maslahat berýär. Mehriman ýylaşlar, bu düzgünleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenip pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriman adamlar, şunun bilen watan habarlary peşimiz jemleýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wabatlarda ösüşür etsenýär. Ähli tüşüň özüne bolsa halkyň bäxtigi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir.
Hoş sağ olun, edileşir.